Bir ýumrukda milletparazlyk eden rejimiň blogeri Muhammed Mehmedow öldüren 22 ýaşly Rahman Gaýysyzowa 14 ýyl tutsaglyk berdiler. Gijanyň ýartynda marlawuna çykan milletparaz Muhammed garşylygy 22 ýaşly sportçy Rahmandan artdy. Ýaşynyň kiçi bolmagyna garamazdan professional urşucu bolan Rahman gijanyň ýartynda öýünde ýatyrka turuzylyp äkidilip, rejim blogeri Muhammedin garşydaşy bolupdy. Muhammed we ýanyndaky ýoldaşlar Rahmana soň derece agyr hapa gepler aýtmak bilen başlanan uruşda bir ýumrugyň badyndan soň gaýdyp gözüni açmady. Türkmenistanda milletparazlyk meselesi ýokardan aşağı gaýdýar. Mysal üçin Guramaçylykly terror toparyň öňdewarjysy Gurbanguly Berdimuhammedowyň aýdan milletparazçylyk söýleri The Guardian metbuatynda şeýle ýer aldy. Türkmenistanyň Bakarly we Kaki etrawy aralygy arasy türkmen, galan ýerler gany arasy bolmadyk Kazak, Gyrgyz, Özbek, Täjik, Pars we Tatar gatançly ýarym türkmenler diýip halk arasynda bilkaslaýyn giňden ýaýradan milletparazlyk siýasaty jemgyýeti şu ýagdaýa getirdi. Muhammed Mehmedow hem şol rejimiň blogeri bolan üçin arkaýynlyk bilen milletparazlygyny edip bilýärdi. Bu wakanyň geň galdyrjy tarapy biziň seçmelerimiziň elde eden maglumatynda türkmenlik dawasyna baş goşan Mehmedowyň özü Pars asylly bolup çykdy. Muňa garamazdan Türkmenistanda öwredilýän milletparazlyk siýasaty da aňsat gural bolup hyzmat berdi. Şol bir wagtyň özünde 22 ýaşly Rahmanyň durmuşyny garanklyga öwürmek başardy. Kanun bir taraplyň işleýän döwletde gyzky wagtyň içinde hiç kili derňew işi geçirilmezden 14 ýyl kesilip, ýene-de bir gezek özleriniň halka garşy dönüklik edýän diklerini suwda etip berdiler.